Şol döwür Israillar Kenizem gulçulukda edilýärdiler. Olar gün-günden agarlaşýan jewlerinden nalap, Allah'dan kömek sorap feryat etdiler. Olaryň zulmasyny edýän ahyn alasyny Allah eşdi we olara jogap berdi. Özü bilen we Hazreti Ibrahim, İshak, Yakup bilen edem näktine görä olary halas etjekdigini aýtdy. Şol wagtlar Hazreti Musa Sinay dagynyň goloýunyna gaýnatasynyň sürsüni bakýardy. Şonda oňa ýanyp duran çalynyň ortasynda bir perişte göründi. Bu näme? Men çalynyň ýan-ýanyna garamazdan onuň hiç otda ýanyp turmaýanyny görýärdim. Gelmen ömrümde görmedik ýeň zady ýakynrak baryp göreýinle. Hazreti Musa çala ýakynlaşanyna çalynyň içinden oňa "Musa, ey Musa!" diýip çagyrýan bir ses eşdi. Allah oňa aýan boldy. "Salamundan ýakyn gelme. Aýagyňda çargyň çykar. Çünki seniň buğduran ýeriň mukaddes toprakdyr. Men seniň ata-babalaryň, Ibrahimyň, Ishakyň we Yakubyň Allahydyr. Men berde leppey. Men bizim ýapaýyn. Allah berde." Hazreti Musa ýüzüni ýapdy. Sebäp ol Allahyň huzurundan gorkdy. Allah Teala'mız Hazreti Musa şeýle diýdi: "Ey Musa, men halkymyň Misirde çekýän jebir sitemini hakykatdan gördüm. Olaryň Misir hojaýynlaryndan ýaňa nalaýandyklaryny eşitdim. Men olaryň çekýän jebir jepalaryny bilýärin. Şonuň üçin men olary Misirlileriň elinden azat etjek. Men olary bu ýurtdan äkidip süýt we balakýan mes toprakly ýurda alyp barjak. Men olar üçin ata-babalaryna beren wagdam berjay etjek. Häzir bolsa tur Faraonyň ýanyna git. Meniň halkymy Misirden alyp gaýt we olar halas et." Emma Hazreti Musa şeýle diýdi: "Ya Allah, Faraonyň ýanyna gider ýaly men kim? Yakuň oglaryny men nädip Misirden çykaryp getireýin?" Emma Allah oňa şeýle diýdi: "Men seniň bilen bolaryn. Siz Misirden çykyp geleniňizden biraz soň maňa şu dagda secde edersiňiz. Bu bolsa seni meniň ýollandygymyň nyşany bolar."